Bir wagtda Hazreti Abu Darda meriz bolupdyrda sahabalar miri. Hazreti Abu Darda kan iştiyansyňyz ulamalardan bir derman sahabaň adyny. Meriz almış. Hazreti Enes bir beýik sahaba şonu soramany bardyr. Aham näjire halyň diýipdir. Hazreti Abu Darda gow diýipdir o gurrun içinde. Hazreti Abu Darda aýdypdyr. Saňa maňa gerek we derek gurrun. Semi'tu Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi ve sellem yaqul inna as-suda'a wal malila ma yazalan bil mu'min ve inna zunubahu mislu Uhud فما يدعانه وعليه من ذلك مثقال حبة من خردل رواه الإمام أحمد. Erdin içinde yatanmış Enes de şonu soramanı gelipdir. Hazreti Enes radıyallahu anh omul sırqawlap mariz yatan Ebu Darda aýdypdyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan özüm eşitdim diýipdir. Birak kellagır ya ennamyň gyzmak bir tovalyda sünkagır diye. Birak kellagır bir de ennamyň gyzmak ya sünkagyrlyk yalan musulmanlarda badır diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inne suda'a vel melila biraz kellagır kellagır diýdi. O bir de ennam gyzmak, gyzyrma tutmak ya sünkün agyrly bolmak garaz musulmanlarda boljak diýipdir. Ohmşi zol doktory ötdiýe, dermany ötdiýe, her ýollary ötdiýe, doğa etdirýe, demsalýe. Oham bada derdi narahatçılığı. Ya berdi Farsla derdeser diýişýänek bu kellagır narahatçılığı wada gapdyryna. Oham Imam Azam'ın ustadlarynyň zamanynda, Imam Azam merce taklidimiz İmam Ebu Hanifeň ustadlarynyň zamanynda ulamalar aýtýanmışdyk, musulman bir gün kamil gülüp bilmez. Ertiden bäri hoş geçip gülüp durandyr, ikinniräk bir narahatçylyk tapylýandyr. Bir kellagır tapylýada musulmana diýenmişdikler. Hay bir ýerinden bir zat böwründen dürtýäda. Bir ýerinden bir zat asylýada. Inni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sözüne aýdyn, kellagır ennamyň bedeniň gyzmak, sünkagır garaz musulmana yalan bolýandyr diýipdir. Oham şol adamlar dağyal günäleri vardır diýipdir. Şu dünýeden ölülerini ölüp şu dertlerde bada ýaşaýşynda ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötükdýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötükdýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötükdýärler diýipdir. Ey cemaat, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözü. Muhammedur Rasulullah aleyhissalatu vesselam.